Giç kärdeşler, esenlikler Oguz ili. Ýurtdaşlar biz ýene-de şu gün bir meselämiz bar. Halkyň içine daýadylýan ýa-da impoze edilýän bir mesele bar-da. Hany ýurduň kemçiliklerini media çykyp aýdanlarynda näme üçin ýurdy satýaň, watan dönügi, kozýolmy sen, şonuň ýaly nemeleri, sözleri ulanýarlar-da. Nähili ýagdaýda, kim bilen ýa nirden gelýär munuň ujy, sebäbi näme? Şolaryň üstünde bir durup geçsek, munuň mediada esasan hem mene Türkmenistanyň içi agyrlykly näme ulanýar-da? Instagram ama bar bolyn, esas TikTok ulanýarlar. Şu taýda şeýle bir nemäni orta zyňypdyrlar. Goşgy Kim aýdýar, kimiň goşgusy, ony men bilmedim, ýöne meň düşünjäm boýunça bu halka gapan hökmünde neme edýär-de, görünýär, maňa görünýän şeýle. Ine, birki nemesini okaýyn, kupledini. Şeýle diýýär-de ine, Halal gazanç bereketdir, işle döret, ýöne ýatma. Hiç gazanjyň aýby ýokdur, bir haýyşym bar, adam satma. Ryskyň başy bereket, hereketdir diýýär. Agyr işden hijem gaçma. Boş gürrüňden abraý ýokdur. Bir haýyşym adam satma. E şeýdip dowam edýär bu dörtlük. Ine şu sözler bar, halal diýýär, bereket, ýatma, aýyp ýokdur diýýär. Rysgal, hereket, agyr iş diýýär. Boş gürrüň, ine MHK başda çykanlarynda, media çykanda boş gürrüň edýärsiňiz diýdiler. Şu taýda şu bir goşguda impoze ediljek düşünjäň içine bar nämäni goşupdyrlar bir goşgyň içinde bir agyr agramly bölek sözler ulanýan sözler goşupdyrlar-da. Adam satma diýip bardyr ine ýurduň satýaň aýyp diýip bir näme söz bar olam näme başga ýurtlarda näme aýyp ýokmy kemçilik ýokmy diýýär. Işlejek bolsaň ine bärde ine ýöne ýatma diýýär agyr işden diýýär. Agyr işden ýa-da ine aýyp agyr işiň hem aýyby ýokdur diýýär. Her tüýsli gazanjam edibermelidir. Ýurda gel sen haýsy hünärde işleýäň saňa iş tap bereli. Işlejek işlejek adama iş bar. Şonuň ýaly nemäni halka garşy ulanýarlar-da, ony hem näme üçin edýärler? Indi şonuň üstünde häzir durup geçsek, her kim kärdeşler öz düşünjesini aýtsa, menem arasyndan arasynda başardygymdan bu meseläni çözjek bolarys, sebäplerini ýüze çykarjak bolarys, ýurtdaşlarymyzy bilgilendirjek bolarys. Nähili maglumatlar bar bolsa. Şeýleräk Parahat kardaş söz senden eliňi aldyrtdym. Salowmaleýkim ýoldaşlar, kärdeşler, watandaşlar. Hemmäňiziň işiňiz ugruna bolsun. Dogry aýdýaň. Bu goşguda gowy gerekli ýer emma adamy nähili ýalňyş ýere tekleýänem temasam bar. Ine başdaky Näme hereket etseň bereketdir diýýär dogry. Hereket etme işlemeli, işle gazan diýýär-de. Halal gazanç bereketdir diýýär dogry. Berek ogry. Herekede bereket, o dogry dogry. Ýöne ýöne diýýär, adam satma diýýär. Näme üçin? Men işlänim bilen men günümi geçirip bilemok. Men ine özüm özümden mysal getireýin. Moýkada maşyn ýuwup işledim, moýkada işledim. Uzak gün. Uzak gün işlänim, meň dört çagam bilen aýalym iýjegimize ýetenokdy. Bir günki iýjegimize. Iýjegimize ýetenokdy. Onsoň men ýene işleýän, eşek ýaly işleýän özüm, eşek ýaly. Ýöne men özüm ýaňky maşyn ýuwmakda näme kyn, türkmeniň bir biderek adamlary bar-da içinde, aý iliň yzy galypdyr, Indi maşyny has aýama aýap saklaýanlaram hota çyksaň Türkmenistanda ýaşaýaň hota çyksaň ýene depäňde gum guýup dur tozan. Soňa düşünenok da näme aýtsa pul berýän diýe dawaý o taýynam et bu taýynam et teberi gara däl ýa diskalaryň içini süpürmänsiň. Gaharyň gelýär-de onsoň mejbur senem üstüňe gereňok senem. Diliňi dişläp pul berýär dagy. Mejbur etmeli, edýäň. Eşek ýaly ýadýaň-da. On iki sagat işläp öýe barýaň, ony ertiriňe ýene iýjegiň ýok. Ertir dynç alaýyn diýip galsaň, şo gün aç. Aç oturmaly. Hä. Onsoň hereketiňe seň aljak puluň seň bir hepdäňe ýetenok-da, bir günki işjek gelişe bir günki bir hepdäňe ýetenok. E, men şu taýda şoň ýaly işleýärdim. E, bärik Türkiýä ýurt daşyna çykdyk. Günüň 50 dollar. Häzir şu taýda men günüm 50 dollar bilen aýlam bilen rahat-rahat bir hepde geçirinýän. Aýlyk daşanda. Oňatçy. Ýurduň içinde şu ýok alýanymyz 40 manatmy 20 manat günde eşek şonam ýetenok. Bir kile bir kile bir kile eti de ýetenok da. Bir kile eti ýetenok. O bir kile etem 4 çaňa daşyna eşden derek ýok. Adam satma diýe. Adam satma diýe. Näme üçin satjak gel? Ine men iş men ine ussa. Men işe girjek bolýan bir ýerik. Hökümete barýan işe sal meni. Haýsy edaraň gapysyny açaý. Sen pul para bermeseň işe alanoklar. Ýa bir iş düzetjek bolsaň sen para bermeseň ýüzüňe seredenoklar. Niräk barsaň baraý seni para bermeseň bolanok. A şony satma diýýär-de. Näçe etseň satma diýýär. Sen çyda, sen çyda diýýär. Men diýýär näçe pul alaýyn senden kösäýin şol baran edaraň saňa etmeli borjy şoň. Saňa iş tapyp bermeli, saňa sprawka bermeli, ýa-da kemçiligiňi düzetmeli edaralaň özi pul berseň etjek, pul bermeseň etjek däl diýýär. Onsoň pul bereniňem diýýär, hiç kime satma diýýär ýaňky goşguda. Meň pul bereniňem hiç kime aýtma sen diýýär, satma diýýär. Näme üçin bi nädip bolýar bi? Sen düşünip bilýäňmi? Itiň agajy iş gözläp barýaň, oňa pul berip, wzýatka, para berip işe girýäň, onam hiç kime aýtma diýýär. Men ogurlyk etjek, senem bilme, sen aýtma hiç kime diýýär. Muňa düzgün barmy? Onsoň ýurt düzelermi? Özüňem döşüňi kakyp, men dördünji elde baý diýip gürläp ýörsüň. Kanagat. Başga-da bir söz bar aýna. Goşgularda-da bar. Nemede-de, Türkmenistanyň mediasynda-da bir gezek geçen ýaly ýalňyşmasam, Garyp sen ýyglama şir dek bolarsyň diýer-ä. Bir hili tanyş gelenokmy şo sözler? Haý, hawa şolam bir adamy halky süstüne basmak bir sen ne garyp diýe şir dek bolarsyň. Ne şir dek boljak-aý sen? Ruhuň düw, ruh bir wagtky o Türkmenistan içinde neme barda, ruhuň tüwden belentde bolsun. Ruhnama döwründe, Nyýazow döwründe. Bu garnyň aç, kelläň boş, çagalaryň öýe barsaň iýjek bolýar seni zat, iýeýme zat gözläp. E nädip ruhuň şat bolsun how? Kitap okan güni ruhuň ruhuň şat bolanok. Garnyň doýup, Normalny beslenip, onsoň kitap okasaň, çagalaryň arasynda oýnasaň, ruhuň ruhuň şat, ruhuň ruhuň belentlenýär. Garnyň aç ertiriň aýby ölüm günüde üýüp ölüp işiňe öýüňe gelýäň. Onsoň ruhuň şat bolsun. Nädip şat bolsun? Buňa şans barmy Türkmenistanda? Bol watandaşlar men soň ýene üstüne ýeterin. Men köp gürledim. Aha, sag bol. Owsan kardeş buyur. Salam kärdeşler, salam eziz watandaşlar. Menem şu ýerde şol ýaňky goşga birazjyk bir goşup geçeýin. Halal zähmet diýä bereket diýä. Şu biziň halk 30 ýyldan bäri diýdi, işläp ýörler, halal zähmet edip ýör, ýöne şularyň diýdi, berekediniň artanyny göremizok hiç birisiniňem. Näme üçin haramdan iýýänleňki berekedi artýarmyş? Artýaram, artýan iş däl, artýar. Şimdi adam satma diýýär-de, biz ogurlyk ederis, sen satma diýýär. Şo manyny getirýär. Biz diýýär, siziň diýýär gazanjyňyzyň diýýär, biz alarys diýýär, ýöne siz satmaň, erkek boluň diýen manyny getirýär-de. Hä. Bu Türkmenistanda işläp, Türkmenistanda işläp alýan aýlygyň şol işlän gazanjyna ýetenok. Haky hak edenok-da. Seň çilim puluňa ýetenok ol gazanjyň. Çagalaňy doýurmaga öýlä dursun. Şonuň üçin biziňkiler mahorka çekişip ýörendirler wara. Olam özüňi zaýalamak. Bu bir manipulýasiýa, milleti dine tarap ýönlendirmek. Ene şu wagt ýaňam aýdyp geldim, garyp sen şir dek bolarsyň. Tabi, nirden şir bol? Heý bir haýsy haçan bir gördüňiz gözüňiz bilen bir garybyň sözüniň diňlenýän ýerini. Bir garybyň sözüniň diňlenýän ýerini gördüňizmi? Diňe baýyň sözi diňlener. Muny nähili ýagdaýda edip aýdybilýärler, nähili gelişdirip goşgam düzübilýärler. Işşalla, maşşalla. Ýa sen birazjyk kelläňi işlet. Ýa Allah Tagalla diýer saňa indi beýin beripdir. Şu ýeňsäňe beýin goýupdyr, şony işlet. O biriniň ýalan sözlerine ynanyp ýörmäň. 30 ýyl 30 ýyldan bäri şu biziň halkyň işleýşi ýaly hiç bir millet işlänok. Nähili işem bolsa etdiler biziň halk. Ýöne hiç biriniň berekediniň artan ýerini göremzok. Bul bir diniň propagandasy. Bunam bir tiz ýagdaýda dine urukdyrjak bolýarlar-da. Başga ellerinde zat galmady-da. Halk oýanyp barýar, nähili edip ýoluny aljaklaryny bilen, öňüni aljaklaryny bilenok. Ýoluny değiştirmeli, halkyň ösüp barýan halky ýoluny üýtgetmeli. Dine sürüklemeli, ýaş çagalara din öwretmeli, namaz okamany öwretmeli, şükür etmäni öwretmeli. Şu zatlar bilen halky güýmejek bolýarlar. Bolýar, sag bol. Öň üstüne goşup. Bolýar, sag bol. Aziz kardeş, buyur söz senden. Sag boluň, kärdeşler, ildeşler. Oňatmy ýagdaýlar hemmäňize. Salam. Indi menem şu kozýol bolma, adam satma diýen mesele hakynda meniň düşünişim biraz üýtgeşikräk. Indi ahlak, indi hemme zadyň bir sebäbi bar-da ýagny. Sebäpsiz hiç bir zat ýok. Ahlak nemesine getirmek isleýän. Adam satma ýa-da kozýollar. Ýagny bu aslynda oň ýalak bolmaly dälmikä diýen, ýagny bir her insan özgür öz nemeli erkin ýaşaýan ýurdunda edilýän zat bardyr, mysal üçin kanunlar bardyr. Kanunda şuny, şuny, şuny etseň zyýanly boldugy üçin heme jezalandyrylýar diýip, hani ýet etmeli däl diýip neme bardyr-da, her zadyň düzgün tertibi bardyr. E, onuň daşyndaky galan zatlary edip edip bilersiň hani. Ýagny eden zadyň başgalaryna zyýan bermeýän bolsa, saňa-da peýdaly bolsa edip bilersiň manysyna gelýär. Indi e, şöyle göz öňüme getirýän-de, ýani ýurt bir ýurtda her kimiň işi bar, güýji bar, öz işi bar. Ýa-da edýän zadyndan hani açyk, şeffaf bir şekilde neme edip biler. E, mysal üçin men özümden mysal alsam. Men eden zadymy hiç kime men utanamam. Ha eleştirip bilerler. Ee, Soň gidip bir kaz ýolanda, kaz ýolanmady. Gyzykly däl meniň üçin. Neme däl-de, zyýanly däl meniň üçin diýjek bolýan. Ýani enemem, atamam, doganlarymam, jan ýoldaşymam we dostlarym, ýarlarymam meni bilýär ýani. Nägilek adamlygymy, kimligimi, nämeler edip, nämeler edip bilmejegimi. Ýani bolmasy gereken bumyka diýýän bu soň. Şoň ýalak bir ýurtda her insan, her bir şahsyýet şeýdip özüni ýetişdirende we eden zadynyň yzynda jogap berip bilen ýagdaýynda bu bu zatlaryň özi ortadan aýrylýamyka diýen sebäbi. Ýani kozýollama, demek ki sen gizlin bir zat etýän bolmaly-da. Ýani yzynda nemäň bar diýer-ä, çöpüň bar diýen ýaly. Bolmasa Kaz ýollasa-da git aýt diýersiň-dä, aýdyber diýersiň. Hemme kim bilýär tagamyň nämesini aýtjaksyň diýen ýalak bir ne meň düşünşem şoň ýalyrak bar-a. Ýani biz neme etmelimikä diýen kaz ýollamakdan öňje öz dönüp özümize seretmelimikä diýen millet bolup ýatanda turanda ýani irden turandan agşam ýatýançak nähilek näme edýäs? Nähilek alyp barýas? Hatda bu başda başda 20 mundan 2-3 ýyl mundan öň neme edilýärdi. Sapar aga kän gaýtalaýardy. Aýna serediň. Näçe sanak sizde näçe sanak bar şol bir sanak bolýança. Ýani şuny aýtmak isleýän-de häzirlikçe. Sag boluň. Bolýa sag bol. Neme-de satma diýýän bolsa diýmek ol ogurlyk etýändir. Eger öz edýän herekediňe, ýurduňa, daş-töweregiňe, jemgyýetiňe zyýany ýetmeýän bolsa, seniň edýän herekediňi nirä ýetiräýen ýagdaýynda sen islendik wagt, islendik ýerde, günüň islendik sagatynda halkyň öňünde açyklap bilýän bolsaň, diýmek sende neme ýok. Seň eden hereketiňde ýa etýän hereketiňde mesele ýok bolýar-da. Ýöne näme üçindir bize şol gazýol bolma, adam satma nemäni ýalňyş ýoldan düşündirjek bol. Bolýar, sag bol. Arslan kärdeş, buýur. Esenlikler kärdeşler, esenlikler ildeşler. Awa, halal zähmet adam satma. E gaty bir neme ýerleri bar munuň serediň. Kän e, ýaňky bölek bölege bölüp muny oturyp düşünip görseň, e, bir tarapdan ýaňky boş gürrüň diýerler. Halal zähmet. E, neme işiň aýyby ýok. Ýaňky adam satma. Bu sözlere gowy oturyp düşünip görseňizler, her haýsy ýaňky halkyň arasynda bire meşhur sözlerdir, ikinjidenem halky gönüden göni ünsüni çekip ýaňky olaryň isleýi barda şeýle isleýi. Halk şuny pikir etsin, şeýle pikirleriň arasynda gezsin halk diýen niýetleri deýin. Şonuň arasyna gönden göni urukdyryp goýara duran sözler de bu sözler. Indi şu taýda bir zat ýatlatjak kärdeşler ýadyňyzda bolsa Merdan Muhammedowyň kemine kärdeşimiz şu aýdypdy. Men gulamda galan da şondan eşidendim. Dünýäni pikirler dizi we düşünjeler ýönetýär diýenti ýadyňyzda bolsa. Men Merdandan eşitdim bu sözi. Indi bu taýda bular hem näme edip otyrlar şu sözüň arkasy bilen ýaňky goşgynyň arkasy bilen halka pikir berip otypdyrlar. E, halka düşünje beren bolup otypdyrlar. Nähili düşünje? Şolaryň e, bir isleýi bar. Halk aşakky düşünjelerde, aşakky pikirlerde ýöresin. Ýaňky syýasatdaky bolup geçip oturan zatlar üstünden oýnap oturan syýasatlary düşünmesinler, pikirlenmesinler. E, halk şu syýasatlaryň içinde ýörese bolýar. diýen protokollaryň protokollary bar da şu düşünjeleri goýarlar şu söz goşgusy bilen. Indi e, şeýle zat bar. Şu goşgyny düzen wagty ýanynda bir oglanjyň işläp duranymy ýa bir birisiniň sir süpür edip duranymy şonuň ýaly wideolary hem goýup bir kör motiwasiýa berýärler de halka. Durkan şu wideony çeken wagtyň näme üçin bu Ýaňky Aşgabatdaky uly villalar bar, satlykda duran. 300 müň, 400 müň dollara ýa 200 müň dollara duran villalar bar. Şolary goýup, şunuň ýaly wideolary çekip ýa bir gowy maşynlary goýup Aşgabadyň içindäki gymmat bahaly maşynlary olary goýup şoň ýaly wideolar çekmediler. Ýa çekendirlerem bilmedim. Emma o, o, o videony gören adam hasaplap görjekde. Men aýda Türkmenistan içinde 50 dollar, maksimum 100 dollar aýlyk alaman. Munuň bahasy şunça. Men bu maşyny işlemek ýa jaý salmak üçin ömrüm ýetmedi diýjekde. Şonuň üçin şoň ýaly agyr işde işläp duran adamlary hem e, goýup zat edip halka kör motiwasiýa goýarlar-da. Şonuň ýaly bir incelikli ýerleri bar. Şo neme-de. Şuny aýdaýyn dedim. Häzir soň üstüni ýetireýin men. Bolýar, sag bol. Baramgeldi kardeş, söz senden. Hiç ýagşy kardeşler, salam watandaşlar. Agtygyňyzmy? Men aýtşyňyz ýaly. Adam satma diýen nämäni daşyndan seretseň, meň pikirimçe, ol bir oň içine hemme tarapdan neme girýär-dä düşünseň. Ýurduň içindäki eden-etdilik, korrupsiýa, plýatkadan başlasak, senden bir basmak, basamak ýokarda ýa-da bir senden bir gün öň gelen işgär hem seň üstüňe sebesi bolýar-da Türkmenistan ýagdaýyny özüňiz bilýäňiz. Gepiň tüllekleri hemme taraplaýyn şo eden-etdilige göz ýummak-da. Ol bize başdan aýdyp otursak, çagalykdan hem beýnimize ornan zat. Soňam hasam ornadýarlar harby gullukda. Şonda görýänsiňiz, bilýänsiňiz, şu kozýol bolmajak bolup, adam satmajak bolup, maýyp bolup gaýdan oglanlar ýa-da ölüp giden oglanlaram bar-da düşünjek otursaňyz. Biziň türkmeniň beýlesine gowy ornaşdyrypdyrlar, oňam aňyrsy belli nirden geleni. Şonuň üçin biziň türkmen halkymyz bu zatlardan arassalanmasy gerek. Biz ýoluň içinde-de eden-etdilik, daşynda-dam görüp ýörüs. Häli biri başyny çarap azjyk nemese beýlekini basmak bile bolýar köp ýerde. Olam şikaýat etse ýa adam satmak bolýar. Ýene-de halkyň beýnisine şony ornaşdyrýarlar-da. Bolýar, ildeşler men häzir şu ýerde goýaýyn, galany soň dowam ederis. Boldy Merdan. Aha. Aziz kardeş buyur. Ya. Aha. Sag boluň. Indi nemäni aýt geçjek bolýanda ikinji aýtjak zadymam neme hakyndaty. Adam satma diýe bir-de halal gazanma, halal işle diýen bir söz neme aýdylýar-da bizde. Ýagny agyr işden gaçma diýen ýalak söz bar. Men o pikire ýalňyş garşyym. Ýagny agyr iş, halal iş, gowy iş, ýeňil iş. Hawa. Halal däl ýa-da ýeňil işiň nemesem gowy däl. Öýle bir düşünje däl aslynda sebäbi dünýäniň neme etmesi, sanaýy döwrüne gelmesi, sanaýy döwrüni geçmesi. Ýani gitdikçe adamlar adam güýjüne, ýani dünýäniň adam güýjüne ihtiýajy azalýar. Robot makinalar, maşinkalar, tehnologiýalar ösdügi saýyn täze nemeler döreýär-de. Hani ýarym günde etjek işiňi bir sagadyň, iki sagadyň içinde bitirip bolýar. Yani döwür şoňa geldi-de yani. Indi o taýda sen agyr iş edip halal gazanmak. Ya halal gazanmagyň özi asyl halal bolanda nälik bolýar düşündirip ber diýseňem bilemok düşündirip berjek barmy ýok. Din bilen baglanyşdyrýanlarda da. Ee, diýjek bolýanym ýeňil oturan ýeriňde däm kelläňi işledip, ýani internetiň nimetlerinden peýdalanyp de agyr iş edýänden köp pul gazanyp bilersiň ýa-da gysga wagtyň içinde köp iş edip bilersiň. Şony aýtmak isledim. Sag boluň. Bolýar, sag bol. Gowuslan kardeş, buyur. Sag boluň Merdan beg söz bereniňiz üçin. Men şul aklyma geldi bu halal zähmet bereketdir zat diýen. Indi halal zähmet bolsa ol iki sany çärjewli oglanymyz bardy. Ol bugdaýyny or arçyn gelip bugdaýyny ady näme diýýär. Şonuň men ady ýadyma düşenok şu wagt. Şonana Aly. Ediş. Suhan berdi. Suhan berdi. Suhanberdi. Ana şol oglan habara bermedik bolsa şonuň elinden halal zähmeti gitjekdi. Bilýäňmi? Indi şoň özüni hem şu wagt günäkärem dälem bolsa şony şu wagt nämä dykdylar, türmä äkidip basdylar-da. Ýöne şol ana halal zähmet adam satma diýen bolsa, ana özleri şoň hakyna çökdüler-ä. Hmm. Çökdüler şoň hakyna. Ana şol aýtmadyk bolsa berjek däldiler şoň hakyny. Ene indi halal zähmete nähili bolýar onsoň? Adam satma. Ine men diýýär seň hakyňy iýerin diýýär, ýöne sen satma diýýär. Bunuň her dürli her tarapdan aýdýar manipulýasiýa bu halky oýandyrmajak bolup elinden gelenini edýärler şu wagt. Men seň diýýär çagalaryň elindäki yrskyňy alyp iýerin diýýär, ýöne diýýär sen kozýol bolma diýýär, durur diýýär. Saňa kozýollyk ýaraşmaz diýýär. Ýöne maňa diýýär, seň hakyňy iýmäne ýaraşýar diýýär, ýakyşýar diýýär. Maňa bolýar diýýär. Näme etsem bolýar meňki diýýär. Ýurduň bar baýlygyny ogurlap durlar, aý ýok, sesiňizi çykarmaň diýýär. Ol diýýär, Allah adam satmak bolanok diýýär. Siz gedaý geziň, garyp geziň, sürünip geziň. Ýöne adam satmaň. Berekedi kimden dilemeli diýýär? Allahdan diläň. Nähili agyr iş bar bolsa-da ediň. Ýöne bereket şol. Ýok, öýle ýalňyş düşünje. Bir seň bir ýyllap zähmediňi zähmet çekýäň, oň içinde suwuny tutýaň, hemme zadyny edýäň, birisem gelip üstüne çökjek, hä sen satmak bolanok, seniň berekediň oňa gitmeli. Öýlemi düşünje? Men bu düşünjä garşy ýalan milleti oýanmagynyň öňüni almak üçin edýärler. Özem bu nidenem bolsa arap sistemasyndan gelýän zat. Şükür et, sabyr et, bereket. Bu zatlaryň hemmesi bir ýalanmyka diýen. Ýalanam, ýalanmyka däl, ýalan. Ýani şol Suhanberdi aýtmadyk bolsa gitýär şoň bugdaýam gidýärdi, bürünjem gidýärdi, hemme zady pulam gidýärdi şoň. Bolýar sag boluň. Hawa. Neme da, ýaňky aýdanyň dogry, ýurduň ine Merdan Muhammedowdan alsak mysal. Merdan Muhammedowy näme üçin ogurlap gitdiler? Ýurduň kemçiliklerini ýüze çykardy, düzetmäge şunuň ýaly ýagdaýda düzedip bolýar. Kim düzedip bilýär? Halk düzedip bilýär diýip, şol meseläni görkezdi, meseläniň çözgüdini hem neme etdi, hödürledi. Näme bilen günäkärleýärler? Içalymyşyn ýurduň. Näme diýýär? Syrlaryny aýdýar diýýär. Ýurduňda syr, syr barmy seniň? Özüň syryny, baýlygyny özüň duşmanyň eline berip dursuň. Ýene-de Merdan Muhammedow kemine günäkär, neme, suçly bolup dur. Ýa-da Suhanberdi öz meselesini elindäki başda aldadyp, öz topragyny kärendä berdiň, soň aldadyp ekdirdiň, soň ekeninem başga Suhanberdiň hasabyna ekilen ekininem elinden aldyň. Soňam agzyňy ýum. Şikaýat etme, hiç kim bilmesin. Näme Araplaryň nemesi bar bu. Alaman etme häsiýeti bar da. Ýurduň içinde anarhiýa, anarhiýa diýýär. Bolýar. E, Arslan kardeş buyur. Gezek men. Aha, Parahat. Bolýar. E, Parahat buyur sen. Gaty dogry mysal getirdi. Oguzhan kardeşimiz. Ana şol Suhanberdi Türkmenistan içinde milisiýasyny, prokuroryny, kenbesini goýmady. Goýmady. Hemmelik ýazan arzasy bar. Sud namasy bile bar. Näme üçin diňlemediňiz? Diňläň-de onda. Adam hakyny iýdi, hakyny gidirdi. Ýyllyk aza çagalarynyň iýjek çöregi bar şu taýda. Näme iýsin elindäki zady alsaň adam nädip gününi görmeli? Adama ýaşamak umydyny ýitirdiňiz how. Onsoň adam satma diýýäň. Gowy diýýä. Satmaly. Şu ýene bir zat diýjek ýene. Adam satýan adam diýýändir şu gepi. Adam satmaýan adam oňa satmak, kazýolamak bilen işem bolmaz, geç gider, ünsem bermez. Şuny. sözi getirýän adamyň özi nirde ýok iň soňky derejedäki kozýoldyr, adam satýandyr özi. Öz günäsini biriniň üstüne atjak bolýar. Adam satmaýan adam bilen gürleşip görseňiz özüňiz bilersiňiz, şaýat durarsyňyz özüňiz göz ýetirersiňiz bu adamy gowy gowy adam diýersiňiz. Ana ol adamlar ýaly kozýollyk tema, satmak temaň oň içine hiç girmez. Girip başlasaň turup gider. Ýa temany üýtgedip goýar, başarsa. Bolmasa çykyp özi gider. Äý siziňem bir gürrüň ýokmy diýip. Şoň ýalydyr. Onsoň o sada ýalňyş ýalan sözler bar. Ine, haram iýme diýip aýtmalylar şu sada. Adam atma däl, haram iýme, kul hakyny, kuluň hakyny iýme diýip aýtsa-da, ogurlyk etme, para alma, adalatsyzlyk etme, adalat öňe çykar diýip aýtmaly goşgyny. Biri seň öňüňde adalat ýok edýär, senem ony satmaly däl. Näme üçin? Bu ýazylypdyr-a konstitusiýa. Ne üçin işlänok? Konstitusiýanyň işlemegini satma diýýär-dä ol. Konstitusiýa işlänok, sen ýöne şony satma diýýär. Sen diýýär, şo kösende ýör, azap et, garyş et şeýle diýýär. O işlejek garyş, işlejek bu garyş, işledimem garyş. Ýöne iýjek günüme ýetenok şu gazanan pulum. Sen ýeňil işde işleýäň, ogurlyk edýäň, para alýaň dänim. Baý ýaşaýan, gül ýaly ýaşaýan. E men garyşda işleýän, eklenjiň utanjy ýok diýip maşyn ýuwdum. Etmedi işim ýok. Ýöne çagalarym aç otyr. Bu gün işlesem bar, ertir işlesem indi çagalarym aç. Gözüme seredip otyr. Men kim arza çykaýdym diňlemeli, aýtmaly. Men kim ardym aýtmaly. Şonam aýtmaly eken. Hiç kim seň arzyňy diňlemese şu taýyp bar diýip, şonam aýtsana dostum. Şahyr dostum. Şonam aýdyp gel. Şahyr dostum. Haýyş senden. Aý hiç kim arzyňy diňlemese şu taýyp bar. Şu diňe diňleýär seň arzyňy ýa kömek et. Nomeryňy goý. Soň aýt nime görkezjek bolsaň. Uňňaly adam satmaga namys edýän bolsaň, biz satamzok-da adam. Satjak gel. Bizem halamyzok satmany ýöne mejbur edýäňiz. Halkda çykalga ýok. Ana, aýtdy how özi azap etdi, şaly ekdi, Suhanberdi. Öz etrabynda, ýerinde. Elinden mülküni alsaň, ýetişdiren önümini alsaň, halk gün görmeli, o çagalar biraz iýmeli. Näme iýsin oň çagalary? Bir oglanyň özünden özi şoň galypdyr, şo baş şahyryň özi kazýoldyr zaýnym, men ogurlyk edeýin, sen satma, men para alaýyn, sen satma diýýär. Adam Türkmenistan halkyny olar adam toýun oýnaýarlar, manipulýasiýa edýärler. Ýaşlaryň kellesine sokýarlar-da adam satma, aý urulsaň uruluber adam satma. Eger uruşjak sen o bir ikimiz uruşaly, adin-madin çykaly. Satma özi sen. Sen satma. Men sen men ur, menem seni uraýyn. Kim urulsa satmasyn. Bolýamy? Gel. Nirä çyksaň çyk garşyma. Seň arakeni iki iki aýaňy aýyrmasam hasap däl, iki aýaňy iki aýaňy aýyrmasam. Çyk garşyma. Ýeke ýeke. Ony satma sen. Men ursam diýýän ýok satjak gel. Gaýdaç ur ursam aýdaç göni iki bolup gelme. Bir bolup gel. Çyk Aligan meýdanyna. Çyk garşyma, ýeke-ýeke, nädýäkäm men seni? Tüýt-müýt ederin, tüýt-müýt. Ýöne köpleme. Onsoň satma, satma sen meni. Menem seni satman. Uruber sen meni. Satmaýan men seni. Ýeke-ýeke urup, ony, ony, şo temada aýtmaly. Ýeke-ýeke çykdyňmy, ýeke-ýeke çykdyň goşmana. Ýeňilseň satma indi. Ana, onda gowy, gowy tema. Köpräk geleňsoň meni urup sen. Sen satmaýyn men seni. Köpräk gelseň. Erkek sen däl. Erkek sen däl. Bol watandaşlar. Şunam goý şu şahyry olaryň yzyna çykalasyn tap bersin. Mert dursun. Oňa mertlik gözleýän bolsa çyksyn garşyma. Uruşmalym bolsa, sögüşmelim bolsa men bar. Sag boluň watandaşlar diňläniňiz üçin. Köpräk wagt aldym men. Men gyzyk gyzmarak hereketim bar bagyşlarsyňyz. Bolýa. Ýagşy ýagşy. Sag bol. Arslan kardeş buyur. Hä sag boluň. Indi şu kozýol düşünje SSR-den galan bir düşünje-de. Munuňam altyapysy ýapyk dur. Muny ýene täzeden wazobnowit edip goýar oturtdylar-da bular. Kozýol bolma adam satma diýip. Indi duruňlarkany bärde şu sorag bar. Halkymyzyň hemmejine raýat diýerler. Dogrymy owa dogry. A bärde adam kim onda? Hä, serediň bu taýda adam diýmek ýaňky özleri, häkimiýet başyndakylar. Bular näme üçin aýdyp otyr bu sözi? Ýaňky biziň eden etdiligimizi aýtmaň, hamala eýäňizi satmaň diýen ýaly edediler. Durkan sen bütin halka raýat diýip otyrsyň-a beş milliona. O taýda adam ýog-a. Raýat diýen sözi hem bilýäňiz näme? Süri, jenewar, haýwan bu. Haýwan sürüsi. Durkan adam kim onda? Serediň. Şu goşgy bilen hamala halka bir dogry ýol gösteren bolup, görkezen bolup-da, ýa halkyň aladasyny eden ýaly bolup bir goşgy düzen bolupdyr. Ýaňky şahyrymy kim bu? Elbetde belli guramaçylykly jenaýatkär toparyň adamlaryndandyr. Ýa şolary gorap ýören adamlardandyr. Durkany ýaňky Näme üçin şular şuň ýaly goşgy düzen ýok? O täze Türkmenistany goşant goşýanlary satmaň. Gurujy mejlisiň agzalaryny satmaň, bulara goşant goşýanlary satmaň diýip şuň ýaly goşgy näme üçin çykaran ýok? Eger bular halkyň aladasyny edýän bolsalar, ýurduň aladasyny edýän bolsalar, Indi serediň, bu diňe halkyň özüni ýaňky dogry pikirlenmesiniň öňüni almak üçin şu goşgulary düzýärler. Şu halk dogry pikirlenen wagty ýaňky dönükleri görjekde, dönükleri tanap biljek. Şonuň üçin hem halky başga ýere urukdyradylarda. Içi hem duran durmuşy emosiýadyr. Adamyň hem emosiýasy güýçlenen wagty dogry pikirlenip bilmedi adam beýnisi. Şonuň üçin hem şuňa emosiýa, ýenem bir zat, kör motiwasion, bir topar zatlar goşýarlar. Şu taýda ýa halk dönükleri tanamasyn, dogry pikirlenmesiniň öňüni alyp oturypdylar-da bular. Indi näme üçin muň ýaly halkyň dogry pikirlenmesiniň öňüni aljak bolup jan ededi bular? Bu taýda ýaňky hökümet başyndaky häzirki jenaýatkär toparyň gorkusy bar. Kimden gorkusy bar? Gurujy mejlisden. Gurujy mejlis näme? Bular bu halkdyr. Indi şu halkdan gorkunjysyna indi elbetde olar biz gorkup otyrys diýip aýdyp bilmedi. Aýdan wagty ýykyljakda. Şu özleriniň gorkusyny bildirmejek bolup halka, halky başga ýere urupdyradylarda. Bu taýda halkam indi düşünip başlady. Dönügini, dostuny, duşmanyny tanap başlady. 5 ýylyň içinde gowy tanadylar. Ine 5 ýylyň içindäki edilen gürrüňleriň içinden halk düşünip başlady. Bularyň hem ýa agenturasymy, agentlary ýetirip dur-da, halk indi oýanyp başlady, öňki ýaly çekinen ýok. Biz näçe gorky ýaýratsa, ýaýratsagam bular Gorkyny kabul eden ýok, artyk gorkusyny ýeňipdirler. Garaz bular halkyň ýagdaýyny biledi, şonuň üçin hem näme iş etjekler bir gün bolsa hem, bir sagat bolsa hem özleriniň şu häkimiýet başyndaky ömrüni uzaltyradylar-da şu sözler bilen. Ýaňky bunuň arasynda sabyry bardyr, şüküri hem bardyr. Bu sözleri hem ulanýandyrlar. Şu taýda ildeşlerimize haýyş edemen hem ýüzlenýän. Şunuň ýaly samsyk wideolary paýlaşmaň. Ýaňky sabyr et, şükür et, ýa ýaňky ýaly kör motiwasion bereden agyr işde işlemeli, halal gazanç bar diýen ýaly zatlary paýlaşmaň. Bu muny paýlaşdykçaňyz siziň hem çagalaryňyzyň öňünden çykjak, siziň hem çagalaryňyz soň ýalňyş düşünjelerde, ýalňyş ýerlerde ýörejekdir. Ýa siziň ýegenleriňize zyýany bardyr. Serediň. Şonuň üçin paýlaşmaň. Indi ýene bir zat bar. Ýaňky sabyr, şüküri, soň halal zähmet, şoň ýaly goşgulary syn ediň. Sürekli yzly-yzyna paýlaşýan adamlar bardyr. Şolaryň aşagyna bir gezek ýazyň. Näme üçin sen hemişe şuň ýaly zatlar paýlaşýaň diýip bir bir gezek kommentariýa ýazyň şonuň aşagyna. O, o bilýä. Özüniň kimdigini halk tanap başlaýanyny bilýä-de, bes ededi şo zatlaryny paýlamaýyny. Soň täze bir zatlar oýlap tapadylar. Olar gije-gündiz şuň ýaly halky başga ýere ugrukdyrmak üçin gije-gündiz pikiri şonuň üstünde işleýär olar. Näme etmeli? Halky başga bir ýere, başga bir pikiriň üstüne ugrukdyrmaly. Çünki ýaňy pikirler ýöretýär diýdik-ä. Şu pikirleri bilerek goýardylar-da halkymyza. Kör motiwasion berip. Dürkana, men şunça ýyllap adam satyp satyp görmedim. Özüm ezildim, elimdäki gitdi, emma adam satmadym. Men adam satmadykça ýaňky beter boldum ýa. O şükür etdikçe men beter boldum. O sabyr etdikçe men maşgalamdan aýryldym. Bir garasam Türkiýeden gelip çykdym sabyr etdikçe. Men mundan soň sabyr etjegem däl, şüküre hiç etjek däl. Owa, ýurdy satyp dargadyp duranlary hem açyga çykarjak man. Bu taýda kimi açyga çykarjak man? Men dile getirdikçe halka açyklajak man. Halkyň özüne duşmanyny, dönügini, içinden çykanyny tanatjak man. Bu erbet işmi? Ýok, bu dogry iş. Halk tanasyn içinden çykan dönükleri, duşmanlary. Şonça baýlygymyz bar, biz başga ýurduň ýetimçiliginde ýöremeli. Erkegimiz diýseň-ä meýli diýsem. Erkekdir üç gününi görer diýsem. Aýallarymyz, zenanlarymyz ezilip ýörende. Näme üçin men soň ony dile getirmeýin? Özüňiz pikir edip görüň ildeşler. Hawa. Ýurdy satyp dargadyp durlar orsa daşadyp. E, kimiň ýurduny satotan? Enesiniň dogup goýan ýurduny satany ýok özlerini. Meniň hem bir hakym bar o ýurtda. Men hem doguldym o ýurtda. Meniň hem ýurdumy dargadyp otyrlar. Näme üçin men soň bulary aýtmaýyn? Serediň. Nähili ýerlere getiredi bu bular dönükler. Indi şeýle ýene bir zat barda. Hani adam satmasaň dedi, ömür dünýäde saňa Allah alyp berer dedi. Nädip Allahsy nädip alyp berjek? O demek berde şu zat bar. Allah hem ikisini koýady, birini hakyny alan, birini hakyny e, ýedireniň. Sen ýediňmi diyecek de meselem de ýene Allah düşünjek ýaýradan bolmaýyn. Men o zatlardan inanmaýan da. Soň indi serediň. O taýda hem sen Allah'ın öňünde hem aýtmaly sen şu meniň hakymy aldy diýip. Onda şuň ýaly goşgy hem düzüňler. Hakyňyzy iýenlere Allah'ın öňünde hem satmaň diýip, kazyol bolmaň Allah'a hem diýip aýdyňlar onda. Düşündirip bildimmi şu ýerine goýup dile getirip bilem ýok häzir. İçimdeki ýaly edip de. Men serediň bular diňe halky kardeşimizi manipulasiýa dediler. Diňe pikiriňizi üýtgedediler. Çünki siziň pikiriňizi üýtgedip bildiler bular ömri uzalady. Şu sözler bilen pikiriňizi uzaltyran wagty, üýtgeden wagty arzancık üýtgedip bilýändirler. Serediň gorky ýokdur. Hmm. Ya bir harajat etmeýändirler pul. Diňe sözüň üstü bilen pikiriňizi üýtgetdilermi? Ömür uzaldy. Arzancık düşedi de bilmedim şunu 10 dolara yasattılar bu goşkunu yazdırana. Ya bir şokolad alıverdiler bu goşku düzene de. Ya münglerçe halkın, milyonlarça halkımızın ünsünü başka yere sokadı. Garaz özümüzü aldatmayalım da şu dönüklere. Şuların goşku, goşkuları var, şahırları var. O. Şulara gaýdyp özümüzü aldatmayalım. Çünkü bizim geleceğimiz onlara uğurlu otururlar. Olar kim bizim geleceğimizi alar tek. Olar bizimkine geçtim de çağlarımızın, nesillerimizin hem geleceğini oturan. Olar bizim yurdumuzu satan. Kim olar bizim yurdumuzu satar ya? O, ben halal zahmet edip gördüm, beter oldum. O. Türkmenistan içinde halal zahmet edip bayap gören oldu mu? Ya, aydın ha? Elbette halal işleýäs. Elbette ahlagymyz dogry düzgün. Ahlagymyz bolany üçin täze Türkmenistana gel goşant goşup otyrys da. Siz pikir edip görün Türkmenistan içinde 300 ming dollarlyk satlyk villalar. Usta hakysyna satlypdan şo villalar 300 ming dollara. Hani şolar halal zähmet edip gördülermi? Yok halal işleýäniň hem üstüne çöktüler. Yani Suhan berdini. Doğru ýatlap geçdiňiz kardeş. He? Men şu wagtyça aýtjaklarym şundan ibarat häzirlikçe. Bolýar, sag bol. Hemen indi azajyk goşgy geçeýin ýaňky goşgynyň iki kupleti galdy da. Bu hakynda da bir azajyk öz düşünjämi aýdyp geçeýin. Neme ýa-da dowamynda şeýle sözler gelýär. Her iki zat ýazgyt bilendir diýýär. Ryskyň üçin gama batma. Her çäresini gözle welin, bir haýyşym adam sat. Indi muny açaly, describe edeli. Her iki zat ýazgyt bilendir diýýär. Ine, ýazgyt bilen diýmek, seniň Türkiýä çykmak. sergezdan bolup maşgalaň dagamagy, sen Russiýa ýa Ýužnyý Koreýa, Afrika gidip ser-sel bolup gezip, ýa ýurduň içinde galanlar hor-homsy bolup ýaşap ölmeli. Onsoň käbirleri ýurduň baýlyklaryny satmaly, kukla hökmünde özüni ulandyrmaly. Onsoň olaryň hem edeni ýazgyt, seň hem edeniň ýazgyt. Ýagny Allah tarapyndan diýýär, saňa şöyle buýrulan, sen garyp ýaşamaly, olar baý ýaşamaly, ýagny pully ýaşamaly. Sen diýýär, çekip gezmelisin diýýär, ýazgyt diýýär. Yrskyň diýýär üçin gama batma. Yrsk diýlen bir söz arabyň sözüdir. Yrsk diýmek gündelik iýlen iýmit hem däl-de, nähili diýip aýdaýyn, gündelik podaçka diýilýär rus sözünde. Bir guluň öňüne atylýan neme diýmek, bir ýal diýmek, yrsk diýmek, ýal diýmek. Otuň üstüne, çägäň üstüne, gumuň üstüne zyňylar-a. Şuň bilen sen günlük doýmaly, ýagny yrsk diýmek şol. Bizde ters düşünýär, yrsk diýip ol finans ýagdaýdan ýa-da aýlyk, gazanç, kän gazanç, şoň hemmesine yrsk diýip düşünýärler. Ýok. Yrsk diýmek ýal diýmek, itiň öňüne dökülýän ýal diýmek. Günlük, bir günde ýetjek. Ýetjek ýa ýetmejek. Her çäresini gözle welin bir haýyşym adam tapmaly. Her çäresini, her zat et bol ýa neme. Öz agyr durmuşyň barada, ýurduň suwsuzlygy, tebigatyň öldürenligi, ol fir neme gaz, gaz neme çyk öndürýän, nebit öndürýän nemäniň tebigaty zaýalap seniň saglygyňa zyýan etip duran, ýagny seniň daşky daşky töweregiňdäki saňa berýän zyýanlaryň hiç haýsyny ýüze çykarma diýdigi şol. Şu gün bir TikTokda çykyş edipdir. Men diýýär maşyn moýkadan daşaram diýýär, ýerem neme etýän, dersem döküp berýän, ýerem agdarýan, jaýam aklap bilýän, näme bolsa aýdyň indi men etýän diýip TikToka goýupdyr. Ine şol, her çäresini gözle diýdigi şol. Welin ýöne adam satma diýýär. Näme üçin men dünýäde energetika gorlary boýunça dördünji ýerde bolmalyda ýurdum näme üçin men ýer depmeli? Näme üçin men biriniň dersini döküp bermeli? Näme üçin biriniň jaýyny aklap bermeli? Hä, o zatlaram bir ussa etmelidir. Ýöne sen inžener bol, näme üçin men inžener bolmaly däl? Näme üçin men suratkeş bolmaly däl? Näme üçin bir men bir zat öndürmeli däl? Giden topraklarymyz bar. Müňläp müňläp gektar. Näme üçin men daýhan bolmaly, maldar bolmaly däl? Günlük iýjegimi, ýal üçin günlük işlemeli. Boljak bolup ilden üstün, hak ýolundan hergiz sapma diýýär. Boljak bolup ilden üstün diýýär. Ýagny barlykly adamlar sen pulsuz-a. Ýagny pul pully adamlara diýýär, göriplik etme diýýär. Göriplik ediňde nähili ýagdaý diýýär. Näme üçin bular pully bularyň edenini geçýär-de, näme üçin men pukara ýaşamaly diýýär. Bular meniň meniň daş töweregimdäkileriň gazanjymy bular almaly, ogurlamaly, bularyň güni geçip durmaly, gowy günde ýaşamaly, edenini etmeli. Näme üçin men beýle pulsuz ýagdaýda, hor ýagdaýda gezmeli diýýär. Hak ýolundan hem sapma diýýär. Ýagny näme-de etseňem şolaram näme etse-de Allaha ynan diýýär. Allah seň yrskyňy berer diýen ýaly düşünjäni berýärler daşda. Hak diýip şular ine musulman sumaklar hak diýip näme diýýärler? Ýagny Allah ýoluna hak ýolmuşyn diýýärler. Ynsap etsin näme etseň diýýär. Tapanjaňa kaýyl bol diýýär. Ýagny tapaljaňa kaýyl-da bol-da gezip gezip ýörüber diýýär. Sesiňi çykarma, gulagyňy ýapyryp gezip ýör diýýär, kemçilikleri aýtjak bolma diýýär. Ýöne welin adam satma. Gulagyňy ýapyr-da ýör, ondan-mundan dilen neme ejeň pensiýasyndan, ataň pensiýasyndan geç diýýär. Halys diýýär, edere iş tapmasaň, öýüňi sat, maşynyňy sat, ulagyňy sat-da, Koreýa git, Russiýa git-de, bölekler edip ýör-ä diýýär. Senem et şonuň ýaly, ýöne adam satma. Meniň goşgyny görüp bilşim-ä şunuň ýaly. Belki ýurtdaşlar başgarak görýändir, kommentlerde ýazarlar öz düşünjelerini, tankytlap bilerler ýalňyş görseler. Bolýar, sag boluň. Parahat kardeş buyur. Bu taýda bu goşguda türkmene degişli, türkmene bir peýda berjek sözleri ýok dagyň içinde. Bor, muny aýdýan adam bar-a, nähili adam diýeýin, özünde, özünde iş başaranok, bir nankör, bir wyždansyz, ahlaksyz adamyň diýjek gepi-dä şu. Iş adamsy, ol ogurlyk etmeýän adam, halal adam, arassa adam bar-a, bul ýatlaryň temasyny gozgamaýaram hiç ýerde. Işem bolmaýar. Ýaňky aýdyşym ýaly, ogurlyk etmeýän, para almaýan, düşen puluna razy bolup duran adam bu zatlara goşulmaz. Iş başarmaýan adamlar edýär şuny. Sebäbi iş başarmaýanlygyny üstüni ýapjak bolup şuňa goşgy çykarýar-da. Bilinmesin diýip. Onsoň akylsyz, düşünjesiz adamlar goşgy aý bu özi, şoň özi üçin özüni düzendir diýýär-de. Ýok, onuň ýaly däl ol. Ol özüni gizläp, özüniň üstüni ýapmak üçin çykarýar bu goşgyny. Özüni dili bilen owadanlamak üçin. Özi aslynda içini açyp görseň, ondan hem beter. Iş elinden poh işem gelenok. Diňe wala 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 ýalakalykla indi ýalaka. Ýalaka ne? Onjuk Musa. Nähili Onjuk Musa? Ana şol, şoň adamlaryň tapaýjak gepi oý. Iş başaranok. Elinden poh işem gelenok ana şolaň edýän işi. Näme? Közenip ýaşap näme? Daşary ýurt Ýewropa, kapyr diýýäňiz, kapyrlar Ýewropa. Kapyr şoň hemme zadyň seň telefonyň telefonyň ine. Öňde ulanýan telefonyň kapyrlaň önümi. Münýän maşynyň kapyrlaň önümi. Onda näme şu wagtky iýýän bananyň, ananasyň, üzümiň şolardan gelýär. Ýewropa ýurtlardan gelýär. Üýtgeşik-üýtgeşik eşikleň, köwüşleň, hemme zadyň şolardan gelýär. Musurman bolup, iňňe çykaryp bildiňmi, iňňe? Iňňe çykaryp bilýäňmi? Iş başarmaýan adamdan tapýan gürrüňdir bu. Iş başarýan adam işini iş başarar, işini eder, görkezer, ine şeý diýip. Sen diliň bile özüňi owadanlajak bolmaly däl. Işiň bile görkezjek bolmaly, işiň bile. Iş et. Ö, işi, önüm öndür. Bize söz owadanlyk, söz baýlyk gerek däl. Bize iş owadanlyk gerek. Iş öwret, iş tap ber. Iş, ine fabrika aç, zawod aç. Häzir plastik fabrika, paket çykarýan fabrikada bir bir plastik çykarýan paket paket çykarýan makina alsaň, şonda baryp 10 adama iş bolýar şol. 10 adama. Ýekeje makina. He agyr işden gaçma. Näme şunça daşary daşary ýurda gelip oglanlar näme ýatyp ýatyp pul gazanýandyr öýdýäňmi? Işek gel işläp gazanýar. Ýöne puluny berýän adamlar ýadawlygyň puluňy alansoň ýadawlygyň gözüňe görnenok. Uçup gidýär. Pul bilen bile uçup gidýär şol. Pul eliň kisäňde galýar, ýadawlygyň uçup gidýär. Begenip hoşal biliňe galýaň. Gelibem odujak-budujak iýýäň göwün zadyny, witaminli zatlar bu ýadawlygyň gözüňe görnenok. Dogry, dogry. E, ikinjisi, ikinji top ony ýene gaýtalasana, Merdan kardeş. Ýene gaýtjak sözlem bardy. Bot. Boljak bolup hak ýolundan hergiz sapma. Ynsap etsin näme etseň, ýöne welin adam satma diýen. Boldy. Sag bol. Näme? Näme daşary ýurtlar, ýewropalylar ýaňky. Olar Allaň milligini biz türkmen namaz okaýar, dileg edýär. Iň şu wagt namaz okap dileg edýän türkmenlerem gaýyp edýär menä. Adam sanyna görä pikir etseň. Näme? Daşary ýurtlara aý Alla berýär-de iş güýji ýeňil ýeňil iş berip türkmene näme üçin agyr iş berýär? Näme türkmen Allaň milligine girdimi? Ýa gije lampoçkasyny döwüp gaçdymy Allanyň? Näme Allaň türkmeniň näme günäsi bar? Oňa kösär ýaly. Ýa türkmeniň gözi diňe gözi türkmendemi Allanyň gözi? Şo kösensin kösensin diýip. Bu näme üçin zatlar sen özüň pikir edeňok, kösenip kösenip ýaşasaň jennete barýansyň diýip. Zatlaryň hemmesi ýalandyr watandaşlar. Halky manipulýasiýa edýändirler. Jennet, dowzah diýip hiç zat ýok Kuranda. Kuranyň sözme-söz haýsy Türkmenistan içinde haýsy ahuna, molla baryp soraň watandaşlar. Kurany sözme sözme söz aýatma-aýat düşündirip bilýäňmi diý, düşündirip bilmez. Ok, düşünýänem bolsa saňa düşündirmez şony. Başga özüçe bu aýdylyp geçen rowaýatlar aýdyp gürrüň berer. Ony gürrüň, bunuň o ertek gürrüň berer. Kuranyň hiç bir ýerinde oňa söz ýokdur. Ynsana peýdaly söz ýokdur. Gatnaşar sag boluň. Minnetdar diňläniň üçin. Bolýar sag bol. Arslan kardeş buyur. Hawa şu ýaňky halal zähmet bu sözler ildeşler bizi ýaňky ugrumyzdan bölmek üçin aýdylan sözler-de ynanmaňlar. Hawa, halal zähmet işle edenimiz üçin, halal işleýänimiz üçin türkden gelip çykdykda. Indi ýaňky haram zähmet diýip goşgy düzýän kim bolsa hem halal zähmet diýip-de senden haýyş şu haram zähmetler hakynda-da bir şu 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 zähmetler haram zat diýip bir ýazyp çyksaňa. Bir goşgy düzüp aýdyp beräý. O haýsy işler haramdygyny. Bir halka şo şoň ýaly ýerlerini hem aýdyňlar. O ýurduň içindäki mollalar, propagandistler. Sizler hem halalyny aýdýaňyz. Emma nähili işler haram işler? Şolary hem aýdyp geçiň. O ýurdy satmak halalmy, harammy? O ýurdy düzeltmek halalmy, harammy? Ony hem aýdyp geçiň. Dönükleri hem aýdyp geçiň. Ekas bir zat aýtjakdym häzir uçurdym-da. Ýerlikler bir aýtjak zadym bardy unutdum. Mhm. Şo zatlar kimiň edýäni aýtsa geçsin aýdyp geçsin kimiň edýäni. Kim ýurt satýar, kim baýlyk satýar. Atmaga aýdyp geçsin. Bileli. Halk ogrumy, harammy ýa hökümetiň terroristleri ogrumy, halalmy? Aýdyp geçsin atma-at. Şu wezipede işleseň şol, bu wezipede işleseň şo bolýar diýip. Bilsinler halk. Açykla, şahyr dostum. Men Parahat kardeşiň aýdan üstüne o şeýle bir söz goşaýyn, azajyk düşünjämi. Şahyr bolsun, hudožnik bolsun, halkyň öňüne çykyp opera, balet, opera nemesini nähili diýiň, opera aýdymlary aýdýanlar ýa-da artistler, şolaryň hemmesi sungata girýär-de. Sungat bolanda bolsa nemäniň ýerli ýurtdaşyň ýaşaýşyny gözelleşdirmek üçin bir döredilen bir inçe nemeleriň biri, duýgularyň biri, ahlagyny terbiýeläp, olam neme edip bilýär, ahlagyň içine goşandy bolýar-da. Indi şahyram sungat işgäri diýsek, sungat işgärlerem ýurduň içindäki bolýan ýolsuzlyklar ýa-da kanunsyzlyklar, hukuksyzlyklar, ogurlyk bolsun, jümrülik bolsun, hemme zady tankyt etmeli. Gowulyk zady aýdyp bermeli, taryplamaly. Ýaramaz, ýalňyşda ýerlerini hem tankytlamaly. Indi dogry aýtdyňyz, ýaňky bu neme Magtymgulynyň nemesinde, şeklinde we şoň poçerki bar, şo Magtymgulynyň poçerki bar, öýle bolup, beýle boldy halka diýip öwredip geçýär. Olaram şoňa meňzeş edip, bu neme, poçerk, Magtymgulynyň poçerki müňlerçe ýyllap türkmeniň beýnisinde oturan da bu poçerk. Onsoň şeýle edip ýazanlarynda gowy oturýar halkyň beýnisinde. Şunuň ýagdaýynda. Onsoň Parahat kardeşiň aýdan şeýle halal barada ýazypdyr, indi haramlar, ýagny edilmeli zatlar, edilmeli däl zatlar. Ýalňyş bolýan, jenaýat bolýan işlerem şu hakda-da bir ýazyp geçseler-de, ýagny özüniň sungat işgäridigini subutlap bilerdi. Eger ýazmasa, diýmek ol sungat işgäri däl-de, ýalaka. Ýalaka bolýar. Gardaşlar, wagtymyzam sagat bir sagada golaýlapdyr. Aýtjaklaryňyz bar bolsa, ýadyňyza düşen aýtjaklaryňyz bar bolsa, goý. Hemen bir zat, bir zat ýatladyp geçeýin-de şu ildeşlerimize. Ildeşler şu konstitusiýany öwreniň. Kanuny öwreniňler. Köpüňiz aýtjakdyryňyz-da häzir işlemeýän konstitusiýany, konstitusiýany öwreneniň peýdasy ýok diýip. Bir altyapymyz bolsun, konstitusion düşünjämiz bolsun. Täze Türkmenistanymyzda konstitusiýada ýazylan wagty, dikeldilen wagty konstitusiýamyz bu zatlara düýpli düşünip başlaýaňyzda. Düýpli hem düşünmegimiz üçin hem bir öwreniň, çagalaryňyza hem öwrediň. O bilmediklere hem düşündiriň, bilen ildeşler. Şuny goşaýyn diýdim. Sag boluňlar. Mhm, boldy, sag bol. Ýaňy men ýalňyş aýdyp geçipdim. Magtymguly müňläp ýyl mundan öň däl-de, ýüz ýyllarda, ýagny ýüz ýyllaryň dowamynda nesihat, öwüt-nesihat nemesinde, poçerkinde gelýär diýjek boldum. Ýaňky ýerinde ýalňyşrak aýtdym. Baýramgeldi, gowy kardeş. Sag boluň kardeşler. Bu aýdyp geçdik kardeşler, ýaňky şahyrymyzyňam üstünden köpräk düşdi goýdy, ýöne zat pikir etsek, olaram şu günki gazanjynyň ugrunda bolup düzülen birleriniň göwnüni tapmak üçin aýdylan goşgym galýanda, meň pikirimçe. Gör mundan başga näçe goşgular düzdi birleriniň göwnüni tapmak üçin. Ýöne şu goşgusy şonuň gelejegini bizi dünýä bir gidişine gitmez, üýtgär. Türkmenistanam üýtgär şo gün şo duran nemede. Ýöne muň şu goşgusy bilen özüniň gelejegini Gün otyrda meň düşünişim boýunça şul adam. Şondan üýtgäp ýurt ol belli zat. Üýtgemeli onsoň özüni bataklyga sokýar bular. Düşünse mundan soňam mundan başgadam ol nemede işleýänler bardyr. Şolaram düşünseler azjyk dogry ýoldan ýöremänmika diýip pikir edýän. Ony aýdaýyn diýdim. Bolýar sag boluň. Bolýar sag boluň. Gardaşlar geleniňiz üçin sag boluň. Wagtyňyzdan aýryp halkymyzy bilgilendirmäne dowam edýäňiz. Sag boluň munuň üçin. Oguz ili esen bol. Sag-aman boluň. Sag boluň watandaşlar. Bolýar sag boluň. Tütün gije. Bolýar sag boluň kardeşler.